Türkmenistan'ın döwlet ýolbaşçylary Ulhem Dekiçi Berdi Muhammedowlar. Men 75 ýaşly garaşsyz jurnalist Fortanaçylywa teleýüzlenýärin. Yalan öwgülerden sady horranlyklardan teziň başyňyz aýlanyp, ýurdy halis tozdurdyňyz, ýurdy para horlugy öwürdiňiz. Men indi 2018-nji ýyldan bäri adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy, ýagny Türkmenistanyň kronikasy websaýty bilen hyzmatdaşlyk edip gelýärin. Türkmenistanda bu neşir özüne düşman sayan Türkmen ýolbaşçylary indi bir näçe ýyldan bäri bu neşiriň işine päýtürçilikleri döredip gelýärler. Şeýle-de bu neşir bilen hyzmatdaşlyk edýärler üçin maňa we meniň maşgala agdalarıma hem türlü päýtürçilikler döredip biziň işlemäge, ýaşamaga hukuklarymyzy batgylap, bize azar berip gelýärler. Men odalky çykyşlarymda ataly ogul tillere ýüzlenip, meniň telefonlarymy dinlenmegini besetdirin diýip haýyş edipdim. Emma Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan bu haramlyklar dowam edýär. Meniň telefonlarymyň dinlenmegi dowam edýär. Netijede meniň bilen telefon üstü bilen habarlaşýan, bizden kömek soraýan türkmen raýatlaryna hem uly basyşlar edilip azar berilýär. Şu ýylyň 28-nji iýunynda Lewap vilayatynyň Saýat etrawynyň Azatlyk Daýhan birleşiginden Kümüşşende Nurjemal diýen zinalar telefon üstü bilen jaň edip özleriniň elektrik togunyň ýetmezçiliginden kösenýändikleri, susuzlukdan kösenýändiklerini, ikillerine barýan suwly ýaplaryň gazylmaýandygyny netijede ikilleriniň gowraýandygyny, paxtalarynyň gowraýandygyny, güýzde ekillerini eki şuwatyndan giýjap galýandygy barada şikaýet edip kömek sorap maňa ýüzlendiler. Şu ýylyň 28-nji iýunynda olaryň çykyşlary Türkmenistanyň kronikasy websaýtynda çap bolandan soňra olar maňa jaň edip özleriniň tok meselesiniň çözülendigini aýtdylar. Emma olaryň ýaplarynyň gazylmak meselesiniň, ekillerine suw bermek meselesiniň çözülendigi ýa çözülmänligi maňa gumana bolup galdy. Sebebi olara basyş edilip, olar bilen meniň telefon aragatnaşygymy kesdiler. Bu bolsa meniň telefonlarymyň dinlenýändiginiň birinji tugutnamasydyr. Emma siz ataly ogullar 2002-nji ýyldan bäri maňa görkezip gelen görgüleriňizi düzeltmäge, meniň kanuny talaplarymyň ýekejetini hem düzeltmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz bu dünýäniň şady horramlyklary bilen ýaşaýarsyňyz. Eden etmişleriňize o dünýäde jogap bermek boljakdyňyz häzirlikçe seziň ýadyňyza düşenok. Belki Allah bizi bu dünýäde haklaşdyrar. Siz öz awraýyňyzy, jan penalaryňyza janyňyzy şeýdip goratýarmysyňyz? Emma siz ýolbaşçylar, meniň kanuny hukuklarym basgylap, 2002-nji ýyldan bäri maňa görkezip gelen görgüleriňiziň ýekejetini hem düzeltmäge, meniň kanuny hukuklarym barada alada etmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz öz ýataklaryňyzyň etýän haramlyklaryny goldaýarsyňyz, olara görkezme berýärsiňiz. Şol sebäpden meniň telefonlarymyň dinlenmegi dowam edýär. Meniň giýerlenmegim, maňa azar berilmegi dowam edýär. Siz taşary ýurtlarda hereket etýän garaşsyz neşirleri, şol handa meniň hyzmatdaşlyk etýän adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy garaşsyz websaýty Türkmenistanyň kronikasyny ýok etmeň aladatyny etmän. Siz bu saýtlarda çykan habarlary okap, ondaky halkyň sesini dinläp, onuň netije çykarsaňyz, bu siziň awraýyňyz üçin, Garagunda galan Türkmen halky üçin belki has netijeni bolardy. Emma siz hemişe bu saýtlary ýok etmeň alatasynda siz öz ýarlaklaryňyzyň berýän ýalan maglumatlaryna inanyp Türkmen halky gulara gulykda ýaşaýar diýip öz-özüňizi inandyrýarsyňyz. Emma Türkmen halkynyň bunu güzarany barha beterleşýär. Ýyldan halk çökýär, ýurt çökýär. Etraplarda elektrik togunyň ýetmezçiliginden ilatyň kondisionerleriniň haladyňlyklarynyň hatardan çykýarlygy sebäpli ilat barha garyplaşýar. O werlerinde ýaplaryň gazylmaýanlygy sebäpli suw ýetmezçiligi, elektrik togunyň ýetmezçiligi, ýollaryň yaramazlygy, tehnika ýetmezçiligi bu zatlar daýhalaryň güzaranyny barha kynlaşdyrýar. Daýhalaryň ýyl boýy çekýän rehbetinden gelen girdejileriniň haram ýolbaşçylara para hökümde berilmeli bolýandygy aýdylýar. Ýurtda para horlyk iň ýokary derejä ýetdi. Bu para horlygyň ösmegi siz ataly ogluň iň uly üstünlüğiniz boldy. Siz ýurtda ýolbaşçy bolup para horlygy uly ýolaşdyňyz. Ýurtda diňe haramlyk para horlyk ýol alýar. Ýakynda iýun aýynyň ortalarynda Mara vilayatyna tiýahat etdim. Ýöleteniň gady Hataýa taşlyp duran wagtynda ýöleteniň ýanyňy beketlerinde bindiň ýetmezçiligi ýeti duýulýar. 2 sagat tap nowata durýan sürüçiler diňe 30 litrden bindiň alyp bilýärler.
Yoğletenin ähli territoriyasında toğuk getmezçiligi ýeti duyulýar. Toğuk getmezçiligini kondisionerler, haladenlikler hatardan çykyp ilat garawynda kösenip otýar. Emma siz yoğletenin tebii gazyndan gelýän ferişdeleriň hasabyna arkada şäherni gurýarsyňyz. Cemal Saparova ýaly ýallaklara köş gurup berýärsiňiz. Cemal Saparova ýaly ýallaklar, yalan maglumat berýän ministrler, olar sizi giýje günde öwüp siziň başyňyza aýlýarlar. Siz olaryň öwgülerine ynanyp, ol öwgüleri kabul edip, hakykatdan hem özüňizi hiç bir dini taýyp bolmadyk adam hökmünde alyp barýarsyňyz. Emma siz hem üýtgeşik adam därsiňiz. Ýurt boýunça toğuk etmezçiliginiň habary ähli welaýatlardan gelýär. Ine ýurtda dören şu ýagdaýlary adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýty indi bir näçe ýyldan bäri okuyjy köpçiligine ýetirip gelýär. Türkmen inisiativasy topary adam hukuklarynyň bozulýandygy, adamlaryň gündüranyň kynalýandygy, ýurt içinden halka ýetirilmeýän maglumatlary, statistika maglumatlary, tebii hadiselary ýurt içinde ilatdan gizlenýän ähli mümkin bolan maglumatlary çap edip okuyjy köpçiligine ýetirýär. Türkmen telewizionynyň Vatan haberler programmasynda berilýän haberleri hem bu saýtda okumak, görmek bolýar. Elbetde bu zatlary siz kabul etmän. Türkmenistanyň Kronika web-saýtyny özüňize düşman hasaplayan bolsaňyz, onda çykýan maglumatlary okumak, dinlemek isleýän türkmen okuyjylarynyň sany näse desen ýeterlik. Emma siz ýurt içindäki okuyjylaryň, dinleýijileriň Türkmenistanyň Kronika web-saýtyna girip okumagyna hem päsgerçilik döretýärdiňiz. Ýurt içinde bu saýta girip onda haberleri okumak mümkün däl diýen ýaly sebäbi siz ony petikleýärsiňiz. Her işinde bu saýty ýok etmän anadasyny edip oňa bökdençlik döretýärsiňiz. Emma saýt işinde dowam etýär. Siziň ýurt içinden alyp bilmeýän maglumatlaryňyzy, sizden gizlenýän maglumatlary bu saýtyň üstünden hem okumak, dinlemek isleýändir. Sebäbi size hakykaty bilmek köpman däl. Siz halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrmaýar. Siz ýurt içinde bolup geçen negativ wakalary hemişe ilat köpçüliginden gizleýärsiňiz. Ýurtda hemme zat gulala günlük diýip özüňizi hem halky hem aldyýarsyňyz. Egerde siz ýurtda bolup geçen wakalar gyzyklandyrýan bolsa, halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrýan bolsa, adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýtynyň sahypasyna girip okan hemde dinlen. Ýurtda negativ hadiselerin artýandygy göze iýler. Türkmen denanları doğruluk bilen maşinelere basılıp pakidilýär. Şu ýylyň 11-nji iýunynda meniň ýaşaýan jaýymyň golaýynda bir saat 6:10-da bir türkmen denanyny AN 5419 Aşgabat belgili avtologa zorluk bilen basyp alyp gitdiler. Men bu wakany özüm polisiýa bölümine habar berdim. Ýurtda temsatýan aýallaryň sany köpelýär. Milli howpsuzlyk ministriniň şatlyk diýen bir işgäri Liwat welaýatynyň gözel hemde ýada diýen iki tane temsatýan aýaly Aşgabada getirip, olary howandarlyk edip, olar bilen özi hem ýaşaşyp, olaryň yaramaz işlerine goldaw bolandan men özüm şaýat boldum. Bu aradaky gurulňlar polisiýa bölüminde hem mälim boldy. Öz işgärleriniň şeýle yaramaz işler bilen meşgul bolýanlygyndan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri Ataraýew habarly. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgäri şatlygyň temsatýan gözel diýen denana Äne o şäheriniň jaýanmaga ýardam berýändiginiň hem şaýaty boldum. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri olar diňe bizi iýdarlamagy, bize ahar bermegi bilýärler. Emma özleriniň bireli hemişe jinayatda, hapaçylykda. Bu yaramaz ýagdaýlar barada näçe gezek görüň edilse-de bu habarlar size gowuşmaýar. Sebäbi Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýurtda bolan yaramazlyklaryň diňe tarapdary. Näme üçin ýurtda ilat köpçiligi bu saýta girip okap dinläp bilen ok. Sebäbi siziň görkezmäňiz bilen bu saýtlar hemişe petiklenýär. Siziň ýanlaklaryňyz bu saýta bir näçe gezek hüjüm edip, onuň işini toxtatmak islediler. Emma näçe kynçylyk çekdi-de bu saýt öz işini dowam etdirýär. Ilat köpçiligi diňe şu saýtyň üstü bilen möhüm maglumatlar alyp bilýärler. Ilat köpçiligi bu saýtyň üstü bilen size öz sesini, hal ýagdaýyny eşitdirmek isleýär. Sebäbi ýurt içinde ilaty dinleýän, ilaty goldaýan, ilata kömek etýän ikisi-de ýolbaşy ýok. Siziň wepadar ýanlaklaryňyz bu saýtda çykýan habarlar size ýetirmejek bolup, halkyň hal ýagdaýyny size ýetirmejek bolup, giýje gündüz aýak üstünde aýakkalaryňyz ylgaşyp ýörler. Halka azar bar berilýär. Ýurtdaky ilatdan gizlen haklanýan maglumatlary, ilatyň agyr hal ýagdaýy baradaky maglumatlary çap edýän adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýtynyň petiklenmegine bes edip,
bu saytın habarlarını özüňiz okap, belki ilat köpçüligini çekýän jebir jepalarına rihim edersiňiz. Bu saytın Türkmenistany, Türkmen halkyna hiç şeýle ýamanlygy ýok. Bu ýerde diňe hakykat aýdylyp, ilatyň aladat edilýär. Ilat köpçüligi bu saytın goldagyna hemişe nätäç, hemişe onun kömek sorýar. Ilat köpçüligi bu saytın teşnesi. İlat köpçüliginiň arasynda bu sayt bilen hyzmatdaşlyk edete gelen ýaşaýjylar läçe diýen bar. Siz Türkmen ýolbaşçylary Birleşen Milletler Guramasyny, adam hukuklaryny goraýan halkara guramalaryny aldymaňyzy beredip, halkyň hal-ýagdaýy bilen gyzyklanyp, ilat goldasaňyz, ilata kömek etseňiz, ilat üçin ýaşaýyş şertlerini gowlandyrsaňyz, bu saytlar bilen hyzmatdaşlyk edýän, maglumat berýän jurnalistlerden elçeklerine hat gowy bolardy.